Soňky ýyllarda gahryman arkadamyň başyna başlany giň möçürli özgörtmeleriň hormatly prezident bilen ýol başçylygyny üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijetinde ýurdumyň dokmuçylyk pudugy ösüşiň täze derejesine çykdy. Şunu häzirki zamany dokmuçylyk ulgamynyň gazananlaryny öňde barjy tejribeni özleşdirmek hemde täzeçili tehnologiýalary sanly ulgamy önümçiligi ornaşdyrmak meselelerini möhüm ähmiýet berilýär. Häzirki döwürde dokument senatyna degişli düzümleň maddi enjamyň binýadyny berkitmek, bu degişli ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak hemde halkary hyzmatdaşlygyny işleňdirmek meseleleri döwletimiziň hemişelik üns merkezine saklanýar. Paýtagtymyzda geçirilen halkary sergi ýarmarkasynyň şäherlerini ýabaňlanan şäherlerde şuwra degişli wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmeň mümkinçilikleri öz beýanyny tapdy. Türkmen Tekstil Expo 2020 şatly halkary sergi ýarmarkasynyň şäherine sanly ulgamyň mümkinçilikleriniň peýdalanyp, dokmy önümleriniň arasynda naýbaşy dokmy önümi, SMS ses vermek işi Türkmen TV Go.tm saýty arkaly geçirildi. 3 gün dowam eden şekerleşikli SMS ses verilişiniň netijesinde Aşgabatyň dokma toplumy 16751 ses gazanyp birinji orna. Mäni harit nişanly dokmy önümleri 16605 ses gazanyp ikinji orna. Bedew harit nişanly dokmy önümleri bolsa 4934 ses gazanyp üçünji orna münasip boldy. Hususy telekeçileň arasynda bolsa haýyrly senaga tapawdyny, ýeňjilere gymmat bahaly sowgatlar hemde diplomlar gowşuruldy. Forumyň netijeleri boýunça degişli guýana bilen gowşurulmagy aýratyn ähmiýetli boldy. Durmuşa geçirilýän giň garymly özgörtmeler maksatnamalyň şäherlerini ýurdumyň dokmy pudugy milli ykdysadyetimiň ýokary depkinde ösýän urlarynyň birini urly. Milli ykdysadyetimizi sanly ulgam arkaly ösürmek boýunça giň garymly işleri dokmy senaty pudugyna da üstünlikle alınıp barylýar. Şu gedeki sergi diňe bir dokmy senatyny öňde barjy önürjiler hemde üpçün edejiler däl, eýsem dünýäniň meşhur dizaýnerlerinden Türkmen paýtagtyna jemledi. Halkary gözden geçirilişiň maksatnamasy özleri tejribe arşmakdan, dokmy senatynyň täzeçil usullary özleşdirmekden ibaret boldy. Türkmen Tekstil Expo 2020 şatly halkary sergi ýarmarkasyna gatnaşyjylary hormatly prezident bilen ýüzlenmek kabul etdiler.